Esenlikler yurttaşlar. Hiç yaşı Abdurrahman Bey. Geçin Şun, yaşı Merdan Bey. Hoş geldiniz. şun bir deme Türkmenistan'ımız var adan de köplenç Türkmenistan'ımız var ada gurrunga diýär. Ha? Indi bir önemli bir nemelerin biri var. Türkmen halkı için önemsiz mesele ha yok bolin. Bizi bağlap duranda Hmm. bir şöyle bir neme var. Yurt kurmak bir nemesi var da düşüncesi. Yani olam näme haýsy sözler bilen gelýär. Yani täze Türkmenistan bilen. Indi bir Täze Türkmenistanda düzgün nähil bolmaly. Täze Türkmenistana näjik geçmeli. Şu wagt de facto Türkmenistan bir Sowet ýurtlarynyň biri owa de facto Rus imperiýasynyň nemesinde baskısynyň aşagynda e, Rus imperiýasynyň bähgidlerine ýa-da Uran urduýynyň bähgidinde diýen ýaly Türkmenistan öz üçin ýaşanokda şu wagt Türkmen halky. Yani bu sömürülen yurt hökmünde. Indi Täze Türkmenistan sözüni ortağa atılıp yani ideologiýasyny atylanda bir iki tarap edýän da häzirki Türkmenistan bilen Täze Türkmenistan. Bunyň Hmm. tapawdy näde? Zamanyň tapawdy. Nähili ýagdaýda ýüze çykmaly, näde görünmeli munyň tapawdy? Bir ediljek hereketler nämelerden ibaret? Täze Türkmenistanyň bolmagy üçin ne halkyň bähbidine işlemeli da Täze Hmm. Türkmenistan. Döwlet şu bolmaly. Ondan şunu biz nädip tanadyk biler ýa-da halk nädip tanap biler Tanap geçiş bilmesi, döwründe. tanap bilmesi için ilki bilen nemesi bir ınam döremesi gerek bu devlete. Häzirki wagtda özüni döwret diýip görkezýän guruluşlaryň hiç birine ınam bildiren ýok biziň halk. Maňa sorasaň. Şol ınamy nähili dikeltmeli? Şimdi ünüm nädip dikkeldip bolar. Şimdi şu wagt biziň halkymyz öz ýurdu barada, öz akwaly barada geçit taryhdan hiç zat bilenok. Şu adam hiç zat bilenok. Gelecekde de hiç zat görüp bilenok. Bir demäniň içinde bir howa boşlukda gelip göreni alda türkmen adam demekdi. Bir belgisi ýok öz barada. Hmm. Nähil durmuşda ýaşaýar. Näme sebäpden bu beýle bolup? Öň taryhynda näme bolupdyr? Dışaratlar açıklığa çıkarmak gerekli. Yani Türkmenistan ideolojisinde açıklığa çıkarmak. Ön Türkmenistan halkı tarihte näme bolupdyr? Şu wat näme bolupdy? Indi geçiş döwründe näme bolupdy? Geleceği nähili? Şonu Hmm. açıklap ber. Halkymyz näme derýärler? Ondan narýaly bir öz döwletini anamy döwer ýaly öz özüne anamy döwer. Indi tarih diýilende tarihi kimiň elinden eşdendigini, kimiň kitaby, kimiň eli bilen ýazylandygy önemli. Şu tarih diýilende Sowet döwrüniň kitaplary bilen şonam şo kitaplara bilenem tarih öğredip bilersiň ha. Owa Şoňa barmy? indi bize öğretip gelenlerinde yani kaçın ýaly edil propaganda diýeni biz bilýäs. Biz şu wagt bilýäs. Ýöne Hmm. halkymyň agla bilen oga şu şeýle Mhm. bolandy. Mhm. Bizler ene yurttaşynda çykyp bilgiň içinde bört öwrenip bört halkyma da ýetirýär başardygymyzdan. Tarihçam bolduk da endi biz. Hmm. Ýöne köý watandaşlar yurttaş tarihçam bolduk. Indi bizden başga neme dip duran ýok da halkyna taryhyny açyklap duran. No. Indi bunyň taryhyny, hakyky taryhy näme bolup geçipdir? Daşar döwletler gaýnaklary bar, batydan ýazylan bar. Türkiýe Cumhuriyetinde ýazylanlar bar. Gazakistan tarapynda ýazylanlar bar biz hakynda. Mhm. Özbekistan tarapynda Nişin jemleýän oly bir surat emele gelýär da. Türkmeniň bir geçen ýoly, ýa geçip barýan ýoly. Jemlenýär da indi Türkmenistan şu an awtoritar rejim hökmünde görünýär bol, ýöne bir kukla döwlet ýurtdy belli. Mhm. Onuň buna kim işledýär? Önden gören Rus imperiýasynyň nemesi. Guberner hökmünde. Ene Indi şolar işleýän bolsa, onda has neme, detally tarihini öğrenjek bolsaň, arhivler açmada. owa Şonda
indi Yakyndan birini satýan adamlar, zatlar. Hemmesem şo taýda jikmejikleri bar. indi biziň başarjaň bir döwlet işgäri, indik prezident bolaşy bolmaly. Ay bu tüweli meni hem ýerde ýetişip bir akylly bir döwlet işgäri diýip bize tanadýan adamlar bar da. Şu wagtda ýyllar boýy nämeniň başynda türkmen halkynyň baş hökmünde özüni görkezip berenler bar. Indi bular nemeler bar da, ýani arhiwiň içinde. Eneden dogulup, eneden dogulmaka onuň ene taswarada dokumentasiyasy bar. Doğrudan nähil adam ol. Bul oğlan ýa gyz bolsun, ýani zenan erkek nähil ýagdaýda nirde okapdyr, nähil ýagdaýda ýetişdirdiler buny. Häsiýetini nädip üç arkasyny nädip barladylar. Şu rejim üçin nädip ýetişdirdiler bu adamy. Şu rejim üçin nähil hyzmat etdi bu adam. Hemmesi şol arhivlerde bar. Öňküňe KGB-niň arhiw diýerler. Şu adam şollugyna täbi Mehme Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi diýär. Şol aslında şol Rus Federasiýasyndaky nämeniň köne KGB-niň bir filialy. Onuň gülkünç bir adam beripdirler-de. Milleti horlama ministrligi diýip. Şol halkyň agzy keramat diýär. Halk baha berip bilýär, halk aýna diýär da. Halk aýnadyr diýip bir näme bar da. Täbi hemmesi jahil däl Türkmen halkynyň içinde göz ýetirip bilýäni bar. Ondan ýyllar we ýagynlysynda çekip gelýär bularyň näme zulmyny ondan bilinmeli ahir. Indi şol arhiv siyasi güç kim geldi? Mehme'nin. Doğrudamy? Mehme kim geldi? Ruslaryň FSB diýendir, şoň bir ýan nemes bardyr gapdan diýýän. FSR diýär. Mana şonuň elinde Mehme. Indi bir illüstrasiýa diýip bir söz bardyr. Açıklama. Açıklık getirmek. Arassalanmak. Türkmen halky seni tanamala doğru değil mi? Kim onun kahramanı? Kim onun nemesi? Zalimi. Doğru değil mi? Tanamala bir täze ýola, bir täze ideýa bilen bir ýurdun başyny başlaýyn, döwletiň bir guruluşlarynyň içine girip indi bir doglan ýerinde. Ýöreýin diýse bir ýol açyk görünmeli, ak kagaz ýaly ýoly görünmeli. Kim o ýanyndaky? Zalim mi? Ya öz kahraman mı? Kim bilen işleşip biler Türkmen halkı? Türkmen halkına kim neme ziyan yetiripdir? Kim peyda getiripdir? Şodatları bilmeli. Nädip bilip bola? Ýanky söz bar. Ýöne köje söz bar. Illüstrasiýa. Onuň açıklama getirmek. Illüstrasiýa sözüniň şunýaly keskitlemesi bar eken-de. İlki wada bu ortaya çıkan söz illustratio, öňki latin dilinden alınan söz. Gadymy manysy munyň ruhy taýdan arassalanmak diýmek manysyna gelen eken. Indi bu ruhy taýdan arassalanmagyň häzirki wagtdaky nemesine syýasata gawatlap ulanylanda bir milletin ahlak taýdan arassalanmagy ýaly bir nemet diýerler, bir many biçýärler. Öňe ruhy taýdan nemesi bar eken, din bilen baglanyşykly manysy bar eken, illustratio sözüniň. Häzirki wagtda indi tutuş bir milletin ahlak taýdan arassalanmagy ýaly bir neme many berýän eken. Olam köplenç nerelerde neme diýär? Bu rejim çalşygynda edilýän nähil diýsek, edilýän çäreleriň toplumuna aýdylýar diýin. Gyskaça şuňa aýdaýyn. Mysal üçin bir nemeden totalitariyada bir sosialistik rejimden çıkan nemeleri döwletler, milletler şol rejimiň kirini ýuwup täze bir ahlak taýdan arasy jemgyýet kurmak çäreleriniň toplumuna aýdylýan eken. Diňe bir neme, muň ýaly ruhany ýa-da dini bir manysy ýok. Munyň
nemesi bar. Siyasat literaturası diýil ýa-da siyasat öwreniş bilimleriniň siyasi neme literaturalarynda bir umumy bir konsepsiýa bar, uly bir konsepsiýa bar. Transitional justice diye İngilizcesi. Bunun manysy geçiş döwründäki neme adalat diýilip terjime edip bilersiz bunu. Geçiş döwründäki adalat konsepsiýasynyň diňe bir ädimi illüstrasiýa diýilip geçilýär. Bulam hökmany bir neme ädim hökmünde görülýär. Bu konsepsiýanyň bir bölümi hökmünde illüstrasiýa ele alınýar nemede? Siyasi literaturada. Olam literaturaның içinde köplenç näme edilýär? Bu kommunistik ýa-da awtoritar düzgünü ýykylandan soň täze bir demokratik hökümeti gurmak, öňkü düzgünüň repressiv organlarynda işlän ýa-da bilkaslaýyn şol organlara hyzmat eden adamlary anyklamak, paş etmek we täze demokratik düzgünde möhüm döwlet wezipelerini eýlemeginiň öňüne geçmek ýa-da şoň ýaly çäklendirmek ýaly bir siyasi çäre hökmünde neme edilýär? Belli edilýär. Siyasi literaturada şoň ýaly açıklaması berilende. Ýöne şu taýda bir belli geçýän nemesi bar. Bu illüstrasiýanyň manysy neme? Bir ağır almak ýa-da bir rejim gidenden soň beýleki rejimiň ceza bermek çäresi däldir diýip şoň ýaly açıklama getirip berýär-de. Hani olar gitdi, indi biz geldik, indi biz şolary cezalandyrarys. Biz gittik, beýlekleri geldi, olaram bizi cezalandyrlar. Ýani şoň ýaly izi gider bir neme däl. Diňe bunu neme ýaly arassalanmak çäresi hökmünde neme diýär. Ýani bu arassalanmak bilen häzirki täze gurulýan rejimi, täze gurulýan düzeni goramak we halkyň jemgyýetiň arasynda bir ynamy dikeltmek ädimi hökmünde görülýär. Ene staýda neme bar da halkyň içinde bir yalan habar berýän nemeler bar. Görnüşler. Illüstrasiýany Türkmenistan ideýasynda adamlar ýurda barar da illüstrasiýa eder, ýurduň bir çetinden gırıp başlar bolar, bir çetinden bas başlar bolar. Illüstrasiýa şonuň gal elbet da diýip bir halka neme berýärler da, ýalňyş bilgilendirme berýärler. Ýok, ol öýle däl. Şol öňkü rejim, ene şu wagtky rejim Türkmen halkyna ziyan edipdi, ýurduna ziyan edipdi, döwrüm ömürgaň aşanda taklapdy. Şu rejim aýrylyp täze Türkmenistanda, täze Türkmenistanyň ideologiýasynda halkyň bähbidine, hemme zat halkyň bähbidine, şo yerli adamlar bolsun, insan haklary bolsun, näme hereket etse Türkmenistanyň bähbidine bolmaly, dogry dämi? Hem daş döwrüň insan nemelerinden gorunmaly. Bütün dünýä nemesinde. Indi şol täze bir guruluşy köne pikirli adamlardan awaz saklamak, şo köne pikirler adamlar, ýani halky ezýän bir düşünjeli adamlar täze guruluşyň içinde yer tutmaz ýaly. Şonu ortağa çykaryp öňsöýdipsiň, indi sen şu nemede işiň ýok, sana mümkinçilik ýok. Gorag mehanizmi. Owa getirmezdik da. Gorag mehanizmi. Şonu indi şun başardığımızdan Abdurrahman Bey kimiz halkymyza düşündirecek bolady. Owa. Has gowy düşündirip biljek bir adam tanayan men. Häzir ruhsat berseňiz şu taýda bir video, gysgaça 5 minutluk bir video görkezeýin. Şol videoda neme dersiňiz? Türkmenistanda şu zat çäre gerekmi, ýokmy? Şu zady gowy edip düşündirip berer bize. Häzir 1 minut. Şunu şu taýda. Akşamınız hayırlı, hormatly kardeşler. Bugün tribunal ve illüstrasiya bilen bağlanşykly ýygnaşymyzyň otuluşuna dowam edýäs. Tribunal
ve illüstrasiya meselesini geçen keze biraz giňişleýin seljer geçtik, ýa üstünde gurrum etdik de. Bugün hem şu dünkü we ondan öňkü we ondan hasy öňkü edilen gurrumlaryň hemmesini jemläp bir ara getirip bir neme taýynladyk. Ine buň üstünde pikir alşberişi ederiz. Goşmaly, aýyrmaly, düzeltmeli ýerler bar bolsa olary gurrum ederiz we käbir sorawalara da girip Indi men okamakçy bunu bu taýda tribunal we illüstrasiýanyň sebäpleri we obyektivleri. Ýani döremegindäki, edilmegindäki sebäpler we şolaryň döremegindäki, edilmegindäki maksat. Ýani biri geçmiş o zaman bilen baglanyşykly sebäpleri. Geçmiş zamanda bolan bir zat sebäpli döreýär. Soň geljekde näme zatlary öňüne almakçy bolýar ýa-da öňüne geçmekçi bolýar. Bular obyektivler bolýar bu. Tribunalyň sebäpleri türkmen halkyna garşy düşmançylyk, türkmen halkyna garşy terrorçylykly siýasat ýöretmek, türkmen halkynyň genosid edilme, emel sebäpleri döredip türkmen halkyny daşary ýurtlarda işçi migrant bolmaklygyna itermek, watana ýani ýurda dönüklik etmek, Rus raşistik imperiýasyna hyzmat etmek we onuň gol astynda bolmak. Tebigatyň ýani ekologiýanyň zaýalanmagy, Tussahana adasında konslager öğretmek. Odan depe yene näme diýilýän şoňa benzeş. Bularyň meşhur türmeleri vardır. Tribunalyň obyektivleri, ýani tribunal haýsy maksatlar üçin döredilje. Tribunalyň sebäplerini emele getiren jogapkärleri, baş wezipeleri eýelep oturan şahslar ýani sud etmek. Sebäpler bilen baglanyşykly şahslary sud etmek üçin obyektivleriň biri. Dowamında adałaty getirmek, hukukyň üstünlüğünü we konstitusiýon düzgünini dikeltmek. Türkmenistanyň dünýädäki awraýyny täzeden dikeltmek. Täze Türkmenistana geçişi amalaşdyrmak. Bular tribunal bilen baglanyşykly. Indi illüstrasiýa meselesi. Illüstrasiýanyň sebäpleri türkmen halkyna garşy düşmançylyk, türkmen halkyna garşy terrorçylykly siýasat ýöretmek, türkmen halkynyň genosid edilme, emel sebäpleri döredip türkmen halkynyň daşary ýurtlary işçi migrant bolmaklaryna itermek, watana ýany ýurda dönüklik etmek, Rus raşistik imperiýasyna hyzmat etmek we onuň gol astynda bolmak. Tebigatyň ýani ekologiýanyň zaýalanmagy, daş töwerek daş gurşawam diýip bilersiz. Tussahana adasında konslager öğretmek. Illüstrasiýanyň obyektivleri, bunun obyektivleri biraz başga ýöne sebäpler gatmenzeş. Gatmenzeş diýýäm şu taýda bir neme bar da, ýene şu okajak ilkinji obyektivimdäki neme onu düşünükli ýagdaýa getirer. Illüstrasiýanyň sebäplerini emele getiren jogapkärleri, ýerine ýetiriji wezipeleri eýelen şahslary sud etmek. Ýani tribunalda baş wezipedäkiler sud ediljek. Illüstrasiýada bolsa şu baş wezipeledäki adamlaryň buyruklary, islegleri, arzularyny ýerine ýetirenler sud ediljek de. Ýani aşagdaky mehemeýanyň işgärleri, mysal üçin ministri başyndaky däl, aşagandaky halk dili bilen aýdylanda peşka diýilýär. Peşkalaryň demesi bilen baglanyşykly. Konstitusiýon hukugy we konstitusiýa howplu bolup biljek adamlary gözden geçirmek. Ýurda beren maddi we manawy zeperleriniň özüne illüstrasiýadan geçip bilmedikleri doldurtmak. Bu taýdaky mesele illüstrasiýadan geçip bilmedik adamlar günäkär hasaplanjakda. Şu bundan öňkü terror toporyna iş eden ýa-da şonuň bilen bilelikde işleşen adamlar hökmünde görüljek we ýurda berilen ziýanlarda olaram ortak boljak. Ýa-da şähert boljaklar üçin Türkmenistana birgiden ziýanlar, zeperler berildi. Indi şolaryň öwezde olunmaly. Bular reparasiýa işi bilen baglanyşykly.
Owa. Bir giden informasiýany berýär şu taýda. Düşünüşmezliğin, yanlış düşünmäniň öňüni almak üçin bir giden açıklamalar edildi şu taýda. Ine täze gurulan demokratik bir rejime ýa-da konstitusiýon rejime karşı howp salyp biljek adamlary, sabotaj edip biljek adamlary bir kıskaça halk dilinde aýdanda bir karantina almak diýilýär-de, şo çäre. Şonu karantina alýan konstitusiýon guruluşy goraýan şonuň bilen. Şoň ýaly häsiýetleri barada geçen ýylyň fevral aýynda Gurji Mejlis öz gezeginde durup geçip düşü mesele üstünde. Ýöne näme üçindir şoň ýaly yzygider açıklama edilen ýagdaýynda da häzir Merdan aga sen aýdyp geçdiň de ýalňyş bilgilendirmeler paýlaşyldy. Näme üçin beýle edilýär? Indi şu ýalňyş bilgilendirme berýän adamyň ýa adamlaryň diýelim. Özleri ol müňünçe atylan süňk ýa-da millionça atylan süňkleri ýalýarlar. Olar indi näme däl olary ünsberem zokda. Kimin buyrugyny ýetirýär şolar. Şo taýyk etmeli köküne. Kim aýtdyrýar şu adamlara şo fiýada kimler? Bir imperiýanyň nemesi bar o taýda, el bar. Kimin nämäň üstünden, mähemäň üstünden. Mäheme nirden buyruk alýar? Rus imperiýasyndan buyruk alýar. Bir trilyonlap kubometr gazly bolan bir Türkmenistan bar o taýda. Ondan olar bir sömürýip bören ýurdun elinden gideresi gelmeden. Şoň üçin näme ýankyýaly men jurnalist ýa men korrespondent diýen adamlara gepletdiler, olar bir näme gepleýän kelle olaryň hiç çyn önemi ýok. Esasy meseleden uzak tutup adamları gorka çekmek isleýär. Ýöne o ene şu wagtyna aýda. Buyur. Indi şöyle bir ýagdaý bar da Türkmenistanda şu wagt döwlet edarasy, hökümet edarasy diýip işläp beren nemeler vatandaşlarymyz, ýurtdaşlarymyz bar, dogry. İslede islemese mecbur ýagdaýda aç olmajak bolup, ýalaňaç olmajak bolup her türlü edaralarda ýa hökümet nemesinde hökümetlik görkezlen edaralarda, döwletlik edaralar, görkezlen edaralarda şo taýda mecbur ýagdaýda işläp beren adamlar bar. Ana şolara bir ýalňyş bilgilendirme berýär-de. Täze Türkmenistan gelse ýa-da Milli Halaket Komiteti gelse siziň baryňyz basar, baryňyz çapar, baryňyz owdan debeden çykarar diýip, ýagny şolary gorkuzýar-da, şolary. Yani bärde halky özüne garşy bir neme diýerler, özüne garşy getirýärler. Demäniň, ýani bu gepleýän kelleleriň eýelleri diýýärdi, eýelleri Türkmenistanyň gelmegini isleýän oklar şu wagtky düzün gowa olar, dogrymy? Nebitin garyn sorup, halky ezip dur, bilgisiz halk. Oňa olar Türkmenistanyň gelmegini, ýani halkyň öz ýurduna eýe bolmagyny islemede. Şoň üçin ýalňyş bilgilendirme berdirýärler ýöríte. Indi şol ýalňyş düşünüşmegi, ýalňyş bilgilere az bolsa da az kem şuňa açyklyga gowuşdurmak üçin biz şunun üstünden geçeli. Misal üçin göz öňünde tutýan maksatlary näme we geçirilýän yzygiderli prosesler nähil bolýar? Yani bundan gorkmalymy? Ya da näme üçin munça gorkýarlar? Şu zatlar hem açyk bolar da ýem şu soraglar. Meniň göz öňümde şuňaly bir nemek canlanýar. Hani illüstrasiýa diýilende eýem bir kanunçylyk esasy döredilýär. Onuň zemini döredilýär. Bu meseleni düýpli ele almak üçin geçiş döwrüniň meclisi şu döwürde bir rejimden başga bir rejime geçip oturanda
düýpli ele almak üçin geçiş döwrüniň meclisi lüstrasiýa kanunyny, yani başka ad berip bilerler ya da başka neme bilenem bezäp bilerler. Lüstrasiýa kanunyny kabul etmeli. Şol kanuny kabul etmek bilen buňa bir kanuny zemin taýarlanmaly. Berk bir zemin taýarlanmaly. Şol kanunlar esasında da soň ýörite bir komissiýa düzüler. Bir ýörite komissiýa düzüler, wagtlaýyn bolsun ya da näçe wagt neme diýen bolsa da şu meseleniň soňuna çykmak üçin ýörite bir komissiýa dörediler. Ondan soň bu komissiýada gerek bolan ýagdaýynda institutlar, zatlar esaslandyryp bilerler. Muňa mysal edip men Polşany getirip bilerin. Özlerine bir neme institut döredipdirler. Milli Ýadygerlik institutu diýilip terjime edilýärdi. Şol 2020-nji ýylda eýem 2022-nji ýylda neme çykarýar? Häli şu güne çenli araşdyrma edýär barlyklar netijesinde. Şoňaly häli bu güne çenli Ikinji Dünya Söwüşi wagtyndaky edilen jenaýatlary ortağa çykaryp otyr. Misal üçin men muny zatdan ýakynda bir habar okapdym da. Natsistlaryň öldüren 8000 kişilik nemesine mazaryny tapdylar. Ýöne muna nädip dedipdirler? Bu mazarda bedenler ýok, diňe külleri bar. Şol külleriň analizini geçirip, misal üçin bir ceset ýakylanda näçe gram zat galýa, galyndy galýa, näçe gram kül galýa şu zatlaryna çenli oturup analiz edip barlygdan geçirip 8000 kişilik bir nemene küllere ortağa çykardy diýip habar çykdy. Şoňaly düýpli esasly bir institusional ýagdaýda alınıp barylýar şu nemeler. Men açak bolýanym, muňa bir korkulu ýagdaýda neme çemeleşmek hökman däl, korkmaga gerek ýok. Munda institusionalizm, yani o gaçdy men kowaladym diýilen bir zat ýok bu taýda. Bütün delillere, subutnamalary ele alıp oturup barlygdan geçirler. Ýa-da bolmasa şu nemeler neme dilde esaslandyrdy diýelik. Ýörite komissiýa esaslandyrdy. Soň bu komissiýa bütün arhivleri açar. KGB'nin arhivi bolsun, başka yurtlaryň arhivi bolsun, eýem bular başka yurtlaryň arhivi bilenem alışveriş ederler. Sebäbi Orta Aziýada gyzyl terroryň etdilikleri gatyken. Şoňaly halkara derejede işleşen institutlary esaslandyrmaly. Şolar öz gezeginde hem şoňaly barlyk işlerini geçirerler. Kim neme bolsa, ejir çeken bolsa, kim bir iş eden olsa şu zatlara çenli arhivler açılmağı arkalı şu işler amala aşırlar. Son diýeli häzirki günde bular könelerde bolup geçdi diýeli. Häzirki günde misal üçin 91-nji ýyldan bäri kim neme edip gelen bolsa, ýurduň başynda bolup gelen bolsa ýa-da häzirki wagtda ýurduň başyn dolandyrýas diýip oturan adamlaryň toparyň arasyndaky adamlary özleri barada bir beýanat bermeligi. Bir komissiýa bar. Şol komissiýada beýanat bermegen gerek. Misal üçin ine Merdan Meredow zat etdi. Dalaşgar boldy döwlet wezipesine. Neme däl, o taýda hiç parky ýok. Ulusy kişi bolsun, ýöne hökman döwlet wezipesine dalaşgar bolan adam şoňaly beýanat bermek mejburiýetinde galar. O näme der bu? Men şu tarihler arasında şoňaly bilim aldım, şoňaly işlerde işledim. Terror rejimi bilen hiç hile aragatnaşykda bolmadym diýip bir beýanat berýär. Komissiýa muny oturup injeleýär. Bütün arhivleriň üstünden geçýär. Bütün arhivleriň üstünden geçenden soň onuň zady eýem ortağa çykýar. Barlyklaryň netijeleri ortağa çykýar. Ya sen şu rejim bilen gatnaşdyňmy? Ya hiç bir nemede gatnaşmadyňmy? Hiç bir jenaýata gaşulmadyňmy? Şu zatlara çenli barlygy netijesinde sen aklamaly bolsa ak kagyzyň eline berer. Ya da olmasa lüstrasiýadan geçip bilmesen lüstrasiýa kanunyna laýykda seni misal üçin bir ceza berip bilerler. O cezanam komissiýanyň özü neme der? Bellerler. Bu komissiýada nähil ceza berip biler? Bu taýda simwolik bir neme bolup biler cezalar.
bu jenayet işlerindäki ýaly türme tutsaglygyny nemetmek däl. Ona simvoliki neme diýjek men başga adyny berip bilýän bolsak bereriz. Simvoliki jezalary berler. Bularyň iň köp agyr nemesem jemgyýetiň özü jezasyny berer bularyň. Mysal üçin bir adam diýdik, bir jemgyýet içinde ýaşaýan bir jandar diýsek, jemgyýet nemeden ýagdaýynda, şunuň eden jenayetlerini öwrenen ýagdaýynda jemgyýetiň özü muňa jeza berer. İslese hiç hili gatnaşmaz bu bilen. Muňa gara tegmil baslar. Hiç kim gatnaşmaz, gudaçylyk etmez, ýene näme etmez. Bu sosial nemeden düşük galar. Jemgyýetiň gözünde düşer bu. Şuň ýaly jezalar bilen neme dip döwlet işlerine de girmezligine neme dersin, gazanarsın. O taýda eýem konstitusional rejimi gorarsın. Konstitusiyon rejimi gorarsın. Owa. Abdurrahman bey. Şu esasy illüstrasiýanyň maksady diýýärler. Ýa-da tutýan ýoly täze ideýadan, ýani halkyň bähgidini üçin gelen bir guruluşy gorap saklamak. Ýani öňki ýaly halky ezici, halka zalymlyk edici kirli adamlardan uzak tutmak, ýani goramak. O taýda häzir ne komissiýa öz instituty bolmaly, dogry däme? Illüstrasiýa. O taýda komissiýa nemedir? İzarlar şylada. Mesela izarlar diýende öýüne zadyny ýerine düşüpdi däl. Geçiş ýoly nähip dokumentasiýa bildirýär hawa. Ol oň çagasy birine hiçim iş bolmaz, öýü bilen iş bolmaz. Adnan tutmadylar. Sen dokumentin nerede doğuldun, näme işler etdin? Türkmen halkyna peýda getirdinmi? Türkmen halkyna ziyan getirdinmi? Papkan jemleýärler sülçä geçirýärler. Öz institutunda sülçüne geçirýärler. Ýürüýte sülçü. Sülçän bunu inçelýär da suda berer. Yani şu institutun öz suduna. Sudan bana neme der? Çağırar şöyle senin beyanatın da yetmedik ya da yazılmadık yerler var. Aslında ne şeylerken inne dokumentasyon değil. Suud eder sana. Ama suud etti seni, yani süd etti da senin nemeni. Ak tarafın kara tarafın nemetti. Açıklap verdi sana dedim. Öyle suud ettirinler. O sen o suudu akittiler, kaviyeti akittiler, sen suud ettiler. Derrev 10 yıl bastılar ya. Oğudun depeden çıkardılar. Yok. Yok. O devlet içinde, hükümet içinde işlemedin yani uzaklaştırar boldu. Ne şu taýda. Ya da seni mesela devlete, Türkmen halkına maddi ya da ziyan yetiren olsun, han oğul ya da hanın öýüde şunça ziyan veripsin maddi tarapdan. Öz zahmetin bilen öde han oğul derler sana. Seni içim türmäge atjak bolup, ýerletjek bolup. Sen gerek bolsa soň maldaram bolup bilersiň, daýhanam bolup bilersiň, kärhanam açarsın, islan önümçiliğini edip bilersiň ýurdun içinde. Ýöne halka ziyan etdiňmi? Şu jaşer tölersiň boldy. Häzir Merdan Muhammedow bar aýlygy ýa bir ýerde aýlykçy bolup işleden ýa bir ýerde önümçilik etdiň. Bar nemäň sen gizejiň elden almaz diýilen zat ýok. Belli nemesi bolur. İnstitutun nemeden yani illüstrasiýa institutunun kararyna görärak çıkaran kanunlaryna görärak bir neme akly seli bir nemeler prosent berler boldy. Häzir neme görüp geçen videomuzda da neme diýär. Merdan Muhammedow şonu aýdyp geçdi. O hökman yetirilen ziyanyň öwezi doldurmak üçin reparasiýa meselesi hem ortağa çıkar. Bu taýdaky neme dilen näçe eden işler netijesinde näçe gazanan bolsa ya da ýaşyryp gizläp koýan bolsa da şu reparasiýa meselesinde hökman neme edilmelidir, öwezi doldurulmalydyr. Bu munyň ýaly ädimlerini öwrenip başlaganda eýem propagandalaryň nemesi eýem çürek galýada. Mysal üçin jadygoýlary awlamak bilen neme diýerler-de deňeşdirýärler ki wagtlary. Jadygoý awy näme? Hani bir rejim gitdi.
Misal üçin neme Lenin gitti, Stalin geldi diýeli. Soň Lenini garalap başladylar. Şoň daş töweregindekiler eýem ogry bolup çykdy ýa-da bolmasa watan dönegi bolup çykdy. Taryhy seretseň şoň ýaldyr. Soň onu nemetmeli, basmaly, ýok etmeli diýilen kowalap nemeden ýerleri bar. Bu jadygoý awy diýen nemelerem şol Sovet rejiminden çıkan nemeler de propagandistler şoň ýaly adamlary gorkuzýarlar. Ýöne öyle boljak däldir. Şu görkezilen nemeler boýunça, ädimler boýunça edilen ýagdaýynda hiç kimi kowalap neme dip ýörmez. Eden etmişine göre şoňa da ceza alarsyň. Ýaly hiç kimi neme dip kowalap öldürüp ýörmez. Şonam aýdyp geçeýin diýdim. Awende şeýle de Abdurrahman Bey, Türkmen halkynda mertebe diýilen zat, mertebe diýilen bir sözüň ýa-da manysy ýetikden de. Sen ne suud edilýär diýeli, bir adam illüstrasiýadan geçip barýar, suud edilýär diýende, täze Türkmenistanyň ideologiýasynda her bir watandaşyň, ýurtdaşyň mertebesini goramak gadyr birinjilik bilen. Adamlyk derejesini saklamak, ýani halk sözü bilen mertebe diýmek de. Mertebe diýmek. Şonuň iň öňüçi şodur ýandyr. Seni hiçim tayaklap ýa türme wasyp ýa bir neme dip o dedi badyk. Ýok. Jeda diýilende şol döwlet hökümet işine baran ok administrativ çäre görünmeli bolsa, meselem maksady tarapdan ziyan etiren bolsaň ýa-da aýdyp geçdim. Şonuň tölersiň öz işiň güýjüň öz maşgalaňla bolar ýörersiň. Hiçim seň adyň tutmaýar. Boldy şuýdy. Inde beýanat berdiň diýip nemetdiň häzir bu zat ýadyma düşdi. Germaniýanyň misalynda Germaniýa nemeden bolsaň taryhda bir neme dipdi. Iki bölünipdi. Biri Sovetler tarapyndan, biri hem Günbatar döwletler tarapyndan neme dipdi. Bir tarapda Germaniýanyň federativ döwleti bardy, bir tarapda nähil diýsem demokratik diýme, dilim dönen ýokda, ýöne adynda demokratik bolansa. Demokratik respublika diýilip neme bilen sosialistleriň eýelen ýerleri bar da. Şo taýda bol geçen nemeler, wakalar, gaty gan doňdurujy nemeler barada aýdylyp berilýär. Şo taýda kommunistleriň edik geçen nemeleri näme diýsem, eden etdilikleri Stasi diýilen nemesi var Germaniýada. Aňta gullugy diýeň, döwlet howpsuzlyk ministrligi ýa-da başgaça ad berilip bilýär. Ýöne Stasi diýilende hem kim bilýär o taýda. Şonuň 40 000 çelli ştat işgärleri bar diýilýär. Ýöne şonuň iki hissesi внешштатny nemeler. Inofisial Mitarbeiter. Yani внешштатny работник diýilýär-de. Şoň iki hissesi hem внешштатny работник bar eken. Şolary yeke nemetmek işi gaty neme dip alınıp barlypdyr da. Titizlik bilen diýilýär türkçesi, türkmençesini bilemýok häzir. Titizlik bilen alınıp barlypdyr. O bu zatlaryň bir jemgyýetde nähili täsir oýandyrýar. Jemgyýetde täsir oýandyrmak üçin ýene bir nemesem bar. Muny aýdyp geçeýin men. Eger sen şunýaly beýanat tapşyrdyň dogrymy? Meni akla, men şunýaly hereket edemýok, şunýaly zatlara goşulamýok diýip meni akla diýip ýüz tutýan şu komissiýa. Şu komissiýa ýüz tutmagyň netijesinde senin arkaňa nemet diýerler. Bütün arhiw boýunça diňe senin eden işleriň däl, ýöne senin barada adamlaryň aýdan zatlara ortaç çykýar şonda. Mysal üçin Merdan Meredowyň goňşusy plana çysloda şunýaly bir danos ýazypdyr diýilýär. Şonda arhiw açmak diýilende bütün nemesi bilen daş töweregi bilen açmaly. Diňe bir senin eden etmişligiň däl. Ýöne sen barada aýdylan zatlar ham şunýaly ortaga goýulanda sen eýem näme dersiň? Senin goňşyň nähili adamlara, ahlaksız adamlara işläp biljekdigini, nähili ahlaksız adamdygyny eýem göz ýetirip bilýän. Şo taýda jemgyýetdäki neme täsirini bir göz öňüne getirmek gerekmi diýende.
Owa. Indi Lüstrate Institutu ýa maýtkeçi öz kanunlary, öz kararlary boljaklar, doğrumy? Indi bir Türkmenistanam konstitusiýon hukuk üstünde gurulan bir döwlet guruluşy boljak Türkmenistanyň içinde. Hmm. Indi seredin biz näçin kanunlar ýöremeli diýäsda ýurtdaşlama izlenýän. Häzir eder şu wagt rejimiň isleýişi ýaly rejimiň garşysyna gitdi, aýdylan etmedi, internet ýok. Ruslar bizi sömürýär, zat diýip dogrular aýdan üçin ýani rejimiň garşysyna gitdiňde neme diýerler? Göwün islegine görä gerek bolsa universitet gawasya, gerek bolsa owdan depe, gerek bolsa garyndaşlaryň seňle gatnaşmaz ýaly, ýani öz göwün isleglerine görä da ýani. Diýerler. Onsoň täze Türkmenistan ideologiýasy şonuň ýaly etse, edir şolan ýaly. Siz hem etdiňiz, biz hem etjek. Yani güýç bize geldi diýip öz islegine görä hereket etse, täze Türkmenistan guruluşy ol täze Türkmenistanyň onda şu wagt rejimle näme tapagy bolýar? Bir eşek aýryp görýär, bir eşek aýrýar, bir eşek ýerine gelýär. Onsoň ýurt düzelermi? Ana ine şu tarihte şoň ýaly mysallar bar. Lenin gitti, Stalin geldi. Soň näme Stalin näme bolup çykdy? Watan döwünü bolup çykdy. Lenin. Onuň daş töweregindäki adamlar hem watan döwünü bolup çykdy. Olar hemmesi hem nemetildi, bir-birden ýok edildi. On ýalda bir nemetmez ha. Biri gitti, biri geldi. Soň gidenem näme boldy? Watan döwünü boldy, on ýal zat bolmaz ha. Sen bir zat nemetdiň de häzir aklyma geldi. 15 sutka basýarlar, zat edýärler diýip. Häzirki rejimiň edýän nemesi bar, oýuny bar. Ýadyňda bolsa dänewden emede 2 sany neme bardy, daýhanymyz bardy. Şolaryň buğdaýlaryny alınıp zat edip puluny bermän ýören nemeler bardy. Öz hakyny talap etmek üçin ekranlara çıkan adamlar. Indi şolary nemetmek üçin şolara karşı hereket edýän adamlaram bar. Diňe bir o taýdaky arçyn däl. O taýda men ýadyma düşýän nemeler arasynda Aksakkal diýilen biri bar eken. Hani arçyn bilen bir ýene ýanynda Aksakkalam gelipdir. Şol Aksakkal gelipdir. Ine şonuň gözüniň öňünde meniň şaýadym şu diýip ýanynda alyp gelipdir. Men sana gerekli pullaryňy berdim. Indi senem videoňy aýyrt diýip şoň ýaly baş edipdirler. Soň videony aýyrmaýan dogly neme diýençäň diýip nemedenden soň garşy çykandan soň eýem şol hakyny soran adamlara baş edip başlaýar, töhmet atyp başlaýarlar. Kimiň kömegi bar bu taýda? Aksakkal diýen adamyň nemesi bar. Töhmedi bar bu taýda. Indi şu illüstrasiýa diýilende diňe bir döwlet işgärleri däl, ýöne döwletiň işgärlerine meýletin işleýänler hem bar. Yani höwes edip işleýärler döwletiň işgärlerine. Höwes edip şoň ýaly adamlara garşy iş alyp barýanlar hem bar. Illüstrasiýadan şolar hem hökman geçmeli näme diýende bular neme arhivde atlary geçýär. Ýa. Kanun yani kanun diýip bir neme bar da kanunyň ýöreerligi, kanunyň bir etmeli işi bar, etmeli. Üstünlügi, kanunyň üstünlügi näme? Halkyň bähbidini goramak kanunyň üstünlügi. Meniň güýjüm bar diýip sen kanunyň üstünlügini özüň ulansaň, ýanky Leniniň sesler edişi ýaly Lenin ölen soň o dönük boldy da Stalin geldi. Stalin ölen soň Stalin bir zalim boldy da ondan ýygyndakylar gowy boldy gelenler. Kanunyň üstünlügi halkyň bähbidini işlemeli. Şu kanunyň üstünlügi diýdik gowy sonra geldi da şu taýda. Süleýmanyň depterine ýazylanlary Illüstrasiýa institutu nähil ceza berer? Pul jerime bilen sıparlar mı diye. Indi. Awa, buyur.
Söz senden. Demiş. Şöyle bir zat var da döwlet guruluşy da her kim öz etmeli işi var. Yani neme diýärse parlament kanun ýasaya, kanun çykarýar. Hökümet, döwlet politikasyny ýöredýär. Kaziyetem neme diýär, suud edýär. Adalat saglaýar da. Indi ştada biz häzir Lüstrasiýa instituty nähil ceza berer diýip şo wagt biz edil häzir Lüstrasiýa institutynda dälämen, dordam. Men osoň böyle şeýle soraga gönül jogap bermäne nemem ýok men, yetkim ýok, güjüm ýok şo jogap bermäne. Täze Türkmenistanda ýa-ni Lüstrasiýanyň geç aýtdyk institut bar. Öz suudy bolar, öz kanunlary, öz kararlary, öz sülçesi bolar, öz komissiýasy bolar. Her kimiň özüniň etmeli işi bar. Meniň göwnüň üslegi ýa-da başga biriniň göwnüň üslegi diýilen zat ýok. Ol bir tarapy, ýöne beýleki bir tarapyndan, esasly tarapyndan bir seredik görsek, bu taýda jenayet işi bar. Hani birine pul zarary berdi ýa-da beýlikiniň emläýine çökdi, ýene näme boldy bolsa, ol neme dip bilerdi, lüstrasiýa işi o taýda aýdyşýaly ýeňil ceza berip bilerdi. Ýöne bu taýda bir kişiniň janyna kast etmek eýem jenayet işi. Oň ýaly ýeňil kanunlar bilen, ýeňil kararlar bilen sypyp bilmezler, o tarapdan arkaýyn bolup bilerler. Sebäbi aýdyp geçdik bir adamyň jany hemme zatdan üstündür. Adamyň janyna kast edenlerem eýem bular agyr jenayetdir. Hawa. O şonuň üçin pul jerime bilen ýa-da şoňa meňzeş ýeňil cezalar bilen gutulup bilmezler. O taýda jenayet işi kanunlaryna göre neme derler? Cezalandyrlarlar. Berilen soraw üçin Taňry ýalkasyn. Süleýmanyň depteri barada şuňaly ýatladyp durmamız gaty zerurm kan diýende beýleki meseleler bilen kä wagt neme diýäs öz aramyzda beýleki temalary başagay bolup gidýäs, ýöne şuňaly halkymyzy ýakyndan ilgilendirýän temalar arada ýatladylyp dursa gaty ýerlikli bolar diýen men. Hawa. Zatlara dolanyp gelsek, lüstrasiýa meselesine maksatlaryny we proseslerini öwrendik, dogrymy? Ýöne beýleki döwletlerden mysal şuňaly diňe bir gepleşikde ele alyp bilmersmi diýen men pikirimçe. Sebäbi neme Baltika yurtlary öz arasyna nähili geçiripdirler. Beýleki yurtlar öz arasyna nähili geçiripdirler. Şonu deňeşdirmeli zat edip başlasak, gürleşip başlasak öz ara şondaky detallar hasam ortağa çykarmka diýen men pikirimçe. Ýene näme üçin beýle diýen sebäbi Germaniýa şuňaly çürt kesik geçirip bilipdir da. Şimdi ähmiýeti uly bolan üçin çürt kesik geçirip bilipdir. Ýöne Polşa has yumşak davranypdyr diýeýin. Sebäbi näme üçin diýende Polşada eýem Germaniýa bilen garşylaşdyrylanda has neme yumşak geçiş diýeýinmi. Şoň üçin hem yumşak geçiş diýilende arada ýitirilen wagt bolupdyr da. Wagt ýitirilmek diýmegem näme diýmek? Şu öňkü rejimiň zat ýetişdirmek, ýani bütün subutlary, delillere ýok etmäge wagt bermek diýmek, wagt gazandyryp bilmek diýmek bolupdyr da. Indi Germaniýada başdan başladylar, kim nämeden bolsa ortaga goýulýar, kim näçe jenayet işi işlän bolsa şolar boýunça suda çekilip cezasy berilýär. Hiç hili zat ortada ýitirilen ýok da, hiç hili delil ortadan ýitirilme, hiç hili şansy galmaýar. Ýöne Polşa näme edipdir? Bu taýda 1997-nji ýyla çenli şol neme etmändir da, lüstrasiýa kanuny kabul edilmändir. Aradaky 8 ýyl ýitirilen. 8 ýylda eýem bütün nemelerde
kademelerde diýär-de bütün baskançaklarda eýär delilleri gizläp ýok edip bilýär-de. Şoňky ýaly bizimki hem şoň ýaly zatlardan baştan geçirmezligi üçin bütün edilen işlerin nemetmeli da ölçek görmeli. Belki döwletler haýsy näme edipdir. Şonuň esasında gowy bir netije gelmesi gerek. Netije gelmek üçin hem üstünde durulması gerek, dogrymy? Duru baştan girişmeli da iş içine. Owa. Bu işin içine girdikçe bunun ähmiýetini has gowy düşünüp bilýäs men pikirimçe. Uzaktan aýtsak bir neme diýende. Hani has uzakdaky bir abstrakt bir zat barada gürleşip duran ýaly bolýar. Ýöne işin içine girdikçe eýem işin içindäki elkençlikler ortağa çykýar. Doğru. Çok. Strasa. Indi ştaýda nahil diýip ýany illüstrasiýany bir halk üçin bir gorkunç zat edip görkezjek bolýar. Halk üçin. Halk Xitayda edil şu wagtky rejime hyzmat edýän halk eten mol doktor bol, polis bol, meheme bol, döwlet işgäri diýip atlandyrylýan, hökümet işgäri diýip atlandyrylýan mejbur aýlykda edip görenler müňlerçesi bar ordam. De olara gorkmana hiç esasy ýok. Kim şol adamlara gepletdi ýurtyň daşyn nemetinde illüstrasiýa gorkunç gültara tömürüp gören adamlar gorkut. Tömürmäne kömek edýän esas oýunçular diýip aýdanda halkyň dilinde. Nemäniň daşary işleriň öňünde kim bar? Özüň prezident höküminde görkezip gören kim bar? Ozan maslahatçylary bar. Mahkemeniň başynda kim bar? Polisiýanyň MWD-niň öňünde kim bar? Olara aýdan nettirip beren nemeler maslahatçylar özleri görünmän ýanky ministersiwalara aýdan nettirip berenler bar. Şo nemeler da bir Türkmenistany sömürüp halkyna ezmäne göndön gatnaşyp beren adamlar diýip aýdanda. Häzir mahkemendäki polisdäki suud prokuraturadaklaram özüniň näme edip berenini bilen owaşalan köpdi. Aýlyk alýarlar, şu aýlygyndan dynmajak bolýan buýrulan işi edip berer. O taýda ol näme? Ispalnitel bolýarmy? O näme? Jenaýat işem eden oğlan köpdi. Owa halkyň mertebesinde hepkile o halky ezýärler. Ýöne o taýda jenaýat iş etmeýän bolsa olara gorkara zat ýok. Ýöne illüstrasiýanyň gorkunçlygyny esas adamlara ýönlendirmän şol halkyň içindäki adamlara ýönler siz gorkuň diýip berýärler nemelerine. Milli Halaket Komitet gelse sizleri asacakdır, sizleri basacaktır, sizleri çağalaňyzdan aýyrjakdyr diýip. Onun ýalda olaryň bizim ýurtdaşymyz, onuň hem enatasy bar, onuň hem çağa çoğasy bar, onuň maşgala bolup ýaşamasy bar. Obstoyatelstva yani bir rejimiň mejburi ýagdaýda şoňa erten ýagdaýlar bar da olar. Esasy illüstrasiýadan gorkmaly adamlar görünen oklar. Owa bir ara şoň ýaly näme çykypdylar. Siz ýaram Türkmenistan basyp çykjakmy diýip. Basyp çykjak bolsaňyz onda siziň köne diktatorlardan näme tapaýdyňyz bar diýip aýdyp bilen aýdypdylar. Hani menden gowy bilýändirler, dinleýänler. Şoň ýaly misallar bilýän bolsaňyz ýazyk geçiň. Şolara hem ýatlap geçeli iň azyndan. Olaryň eden propaganda işi boşa çykmasyn. Şolara hem bir ýatlap geçeli gulagy çynlasyn.
Fakirler aylyk alyp böler onun üçin. Owa. Neme? Berilen zatlary, wezipeleri ýerine ýetirmese, şoňa aýlyk berilmeýänek. Bar eden işlerini neme dip, suraty, ekran görüntüsini alıp nemedenden soň eýem paluçkasyny alýan eken-de. Bolmasa şoňa çelli aç, gezip ýölerle saňyp. Ana näçe müň adam feretdi, 5.000 adam feretdi, Owa, 10.000 adam. Bir Ana netije öyle görkezeli. Owa. Ay bolýa-da. Şular geçeli. Indi şuň ýaly nemede? Zatdan gözden kaçıran zatlarımız jurnalistlerim barda. Hani nemeler beýleki ýurtlaryň misalynda neme diýen bizde jurnalist bary bir ýok. Ýöne jurnalistlige neme diýen adamlar diňe bir döwlet işgäri diýip nemetdim. Häzir men öz aýdanlarym ýadyma düşdi. Diňe bir döwlet işgärleri däl. Şuň ýaly jurnalist boljak neme dalaşgärlerim şuň ýaly illüstrasiýa çäresinden geçmegi hökman diýilýär. Sebäbi näme üçin? Jurnalistika diýmek bir nemäni toplumy bilgilendirmek diýmek. Ýöne şuň ýaly neme bolsa jurnalistler köne rejime wepaly adamlar bolsa, eýem täze rejime hop salyp bilýärdi, sabotaj edip bilýär her türlü. Sebäbi o taýda neme diýär? Topluma ýalňyş bilgi bermegem eýem sabotaj diýmek. Häzirki wagtda näme edip ýörenme bolsalar, täze bir rejimde de, demokratik rejimde şo taýda hop salyp biljek nemelerin bütün unsurlar diýär türkçesi, türkmençesi bilemýok. Bütün hemmesem şu çäreden geçmegi hökman kan diýen. Jurnalist bar, ýene başga sam bar. Şolaryň ählisini nemeden illüstrasiýadan geçirmek şart. Owa özlerini yani medyalarda sredstva masy informasiýa. Oňa değişli adamlar aylyk alyp bören bardyr, ýa paý alyp börenler bardyr içinde. Şolar hökman geçmeli, owa. Häzir sen ýa-ni jurnalistika değişli bolsaň, jurnalistika sferasine değişli bolsaň, sen bir hakykatlar aýtmaly, dogry däme? Bir araşdyr. Özüň sülçe aladym sen jurnalist bolsaň. Hemme maglumatlary, bilgileri çıkaryp, deňeşdirip, ýurt dünýäniň ýüzünde nähil bolupdy. Ýurdun Türkmenistan içinde nähil bolupdy. Tutuş ýani jurnalistler düýpli izarlaýandyr. Ýani bir adam öýdüpdir, bir adam bölüpdir däl, ol korrespondentin ýaly düýpli izarlar sistemany. Niden gelip çykdy sistema? Sistema niden imitlenipdi? Adam şu sistema näme edip biler gelecekden. Yani köklü alýadan hemen. Öwrümüň köklü alýa. Ýekdik men Amerikada jurnalistçilik utardym, ýuridiski utardym diýip saň adam häzirki rejimiň propagandasyny edip berýän bolsa, gönden ony jenaýat eden ok, adam öldüren ok, biriniň ýöne sen bir giden adamyň, bir halkyň ýalňyş bilgilendirip gözüniň açylmadlygyny öňüne alýarsyň. Hem gejeginde şoň urunda hyzmat edýärsiň. Ya sen onu bilmän etdiň bolsaň, ýa-da bilip etdiň bolsaň, beýanatynda ýazarsyň, takym nemeler, bilgiler galdyrlarlar, bolsaň, şoňa görä saňa näme etmeli sen ol adamy. Şonuň ýalym özleri karar alar, institutlaryň özleri karar alar boldy. Biz häzir bu taýda neme diýäsde? Diňe bir jurnalist saat diýip neme diýäs? Munyň düýpli häzir dogry aýdyp geçdim, bir düýpli seretmemiz gerek. Ine sen bilen şu taýda bir neme dele, beýin gimnastikasy edele. Beýinleri işletmek üçin bir şert döredeli. Diýeli, biz Pribaltika ýurtlarynyň birini diýeli. Öňki sosialist rejimden çykdyk. Indi täze özümize bir demokratik ýurt gurjak diýeli. Demokratik ýol bilen gidýän bir ýurt
özümüze düzmeli. Noldan kaldırmalı diyeyle. Indi şonda bir nemäniň sosialistik rejimiň düzümünden çykdyk. Özümüze näme gerek ilki bilen bir ýurdumuza düýüp kanun gerek, dogrymy? Düýüp kanuny yazmaly. Yani bütün nemämizi milletimize, etniki nemelere hemmesine dengelýän bir adalatly düýüp kanun gerek. Döwletimizi ýönetip bilmek üçin. Düýüp kanuny yazmaga da kimler gatnaşmaly? Parlament. Dogrymy? Şu parlament näme etmeli? Parlament düýüp kanuny yazmaga gatnaşýarlar. Özleri näme diýerler? Teklip girizilip, teklip çıkarılıp şo taýdan geçirilýärler. Şol ädimlerden geçýärler. Ýöne şu taýda bir mesele çykýar. Önkü komünist adam demokratik rejime gawat gelýän düýüp kanuny ýazyp bilermi? Ana. Düýüpli sorak şu taýda. Komünist kelle demokratiýa ayak uydurup bilermi? 91-nji ýylda uýupdyrylar. Kommunistler bir günde demokrat bolupdyr. Bir günde däl o 2 sagatyň içinde. Toplantı 2 saat olsa. Awa. Öýünden nämäni Lenin wawasynyň znaçowyny takyp çykan adam öýüne barandaýam başga nämeli medallyja bar ýa-da ýygyna demokrat. Elbetde ýan gaýtýasa onuň proseslerini aýdyp geçdik, beýanat ýene diýdi ýöne. Onuň ananyp gören ödem ýokary wezipelerde, ýokary derejelerde, yokaram dälde bir nähildi var. Yani ýurduň başlarında duran bir derejelerde işleýän bolsalar, olaýam şoň göwnüne jaý bolansoň, şo taýynyň adamy bolansoň, şo taýy gertýärler şonu. Dogrymy? Awa. Esas yerlerini ýöretmäne, idare etmäne ynanýarlar. Dogrymy? Oňa onuň beýnisi şoňa ýapyrylan. Halky ezmeli, öz bähbidinde ýa-da başga biriniň bähbidinde halky ezmeli. Ondan soň iksan institutu gutardy ýa-da akademiýany gutardy diýip o manyň 3 tane 4 tane diplom bar, manyň bilimini ulanaly diýip getiren bilenim içinde ahlaky, dünýä garaýşy, Türkmenistan ideologiýasyna, yani demokratik ýola ters gelipdi, da zıt gelipdi. Onu illüstrasiýadan geçmejegi belli bolupdy. Indi diýeli şu parlament aýdyşyň ýaly 2 sagatyň içinde nemetdi? Komünist bolup girdiler, demokrat bolup çykdylar. Şu demokratlar emine baş kanuny kabul etdiler diýeli. Başka ýurduň düýüp kanuny başdan düýüp kanunyny, konstitusiýany kabul etdiler. Dogry. Ine şu zat bilen hereket ederiz diýerler. Ýöne indi gezek geldi şol düýüp kanuny ulanmaga. Indi önkü nemeler bar? Sudyalar diýeli, kazylar. Önkü rejimde nähili işleýärdiler? Bir lidere wepaly bolmak pikiri bardy. Yani kanunlara demokratiýadaky kanunlara wepaly bolmak pikirinden has uzak olan nemeler, kazylar geldi neme lidere wepalylyk nemesi bilen, endigi bilen geldi täze rejimde ýene şu öňküsi ýaly dowam etdi. Bu taýda bir demokratik rejime geçdiň diýip bolýarmy bu zat bilen? Ýa-da bolmasa diýeli, häzir sen hem aýdyp geçdiň da, akademiýany gutardy, ýene nämäni gutardy diýip şu polisiýa rejimi öňki öňki rejimiň polisiýa gullukları näme diýärdi? Halky ezmek üçin ezmäge gönüktirilen bir siýasat ýöretýärdi. Halky yzy giderli gorka astynda saklamak ýaly bir nemäni kabul edýärdi. Şol ýol bilen hereket edýän nemeler polisler indi täze demokratik rejimde, ýani kanunlara uýan watandaşlara ýa bolmasa kanunlara uymayan vatandaşlara nähili davranmaly, nähili alyp barmaly özüne. Şo zatlardan bir habar bolan polisiýalar täze rejimde özüne nähili alyp barar.
e, indi nähildi wedin. Olar bir başga dünýäden ne tanış dünya gelýärler da. Owa. Ne tanış gelýär kanunyň işleýän demesinde. Öňki sistemada kanunyň nämedigini bilmeýän nemeler. Diňe buyruk bilen bu buyruklarym dokumentleşdirilen hem de diňe agzdan çykan buyruklar bilen hereket etkilen adamlar. Hmm. Hada halkyň bähbidi görünen nokta merkez ýa-da belli bir adamyň ýa özüň üstündäkiniň Lidere we bähbidine pahallyk işläki. diýse. Owa, lidere we pahallyk ilkesi. Oň üçin olsaň dün bir lider aýrylyk etdi, täzeden bir lider geldi, oňa tapady ýok. Şu taýda bir garantga dursun, şoňa maňa lider bersinler, şonuň aýdany şonuň diýeni bolar. Oň üçin. Ol büyük kanuna da seretmel, kanunlara da, kararlara da seretmel, halkyň bähbidine de seretmel. Lüstrastadan geçmejegi belli bolup duran. Onda şolar hökmany suratda lüstrasiýadan geçmelidigi, eýem şu taýda yani mene hiç gelip üniversitet kutarmadım. Senem üniversitet kutarmadın, doğru mu? Şunyalı mantık, logikanyň izinden izarlap, şunyalı bir netije gelip bilýäs-de, hökman lüstrasiýa bolmaly. Ýöne Türkmenistanda şu lüstrasiýa boldumy? Lüstrasiýa bolan ok. Lüstrasiýa bolan bolsa, ine dünýä praktikasyna seredip görelim. Näçe ýyldan bäri 90 ýyl garaşdyrlyk aldylar diýip aýdyn, başga nemeler. Indi ondan bäri näçe ýyllar geçdi? 94, 34 ýyl. Hälem dowam edip durar şu lüstrasiýa. Türkmenistanda bolsa kommunistler iki sagatyň içinde demokratiýa geçen bolsa, düýpden bolmady, lüstrasiýa azy tutulmadygy belli bolup durar taýda. Ýanky lidere we pahallyk diýen bir söz bar. Şol jahil goýulan halkyň bir nemesi, gymmatlylygy şol. Özüň göz öňünde tutýan gymmatlylygy kim? Lidere hyzmat etmek, ağından çykanyny gapyp durmak. Ýöne täze Türkmenistanda nähil gymmatlyk boljak? Halkyň mertebesini gorumak. Halkyň mertebesini sen nädip gorap bilersiň? İşle dersin. Yani gazanmana şert edersin, doğru değil mi? Onun hukukyny, onun bilimini jemlersin. Onun adalatyny gorarsyň. Ene gymmatlylyklar şonuň ýaly bolýar. Häzirki özüň liderlik görkezýän adamlaryň haýsy ýerinde onun ýaly gymmatlylyk bar. Deme, öňkü rejim bilen nemäniň täze Türkmenistanyň döwlet guruluşuna hiç ýere dek gelmeýär o nemeler. Indi meniň şu Direktivler. Başla pikiriňi böldüm. Men şu zady nem etýände bir häzirki hökümetden biri çykyp gelip şu taýda biz bilen şunýaly göni efirde jedel edip bilermi? Yani jedel diýerken debat şunýaly oturup bir-birimizin şahsiýetine ýetmän bir arkaýyn şunýaly oturup debat geçirip bilýärmi? Ine bize gelsin düşündürsün ine. Siz şeýle aýdýaňyz berin ýöne şu lüstrasiýa geçirilmez denem şunýaly demokratik bir ýurt gurup bolýar diýip bize bir düşündirip berse. Şunýaly biziň nirde ýalňyşýanlygymyzy görkezip berse. Ýalňyşýan bolsak. Şunýaly bir adam taýýarlap bildimi ki şu rejim? Awa gelsin nemesini, usatlygyny görkezsin. Belki biz ýa gaýçyňal kemter edýändir. Bilmeýän zatlar badar belki. Ol has içkin nemäni bir dünýäniň dolanşyny, halkyň bähbidine edilen hereketleriň has içkin häsiýetlerini bilýändir. İnçe ýollary bilýändir. Ony daşdan
aýtdan bolmaklar mümkin ene. Institut gutardym, men ekonomist, men bilmedim, e, bilim uğurlarından profesör falan zat açtım, men oylap tapdym. Ya o haçalykdan eýdýän, men beýdýän, ýa-da men ýürüsdik syanyny akademiyasyn okap geldim falan ýurtda diýip. Öz işiniň ustadlygyny bilýän we siz ýalňyş aýtýaňyz diýen bolsa, ine gelsin Stein, siz Stein ýalňyş aýtýarsyňyz, Stein şeýle bolmaly diýip. Ýa-da biziň ýanyna gelmeýän bolsa, öz platformasyn halky bilgilendirsin öz bilimi bilen. O var. İslendik bir platformada bir video paylaşıp ataymagy yeterli. Bize yetirýärler, şonsuz hem yetirýärler. Bir ýerde bir zat görseler. Indi şoň ýaly nemetsin öz tarapyndan, mysal üçin nähili zatlar bolup çykar o taýda. Tejribe professionallar şu taýda diýip biler. Ya olmasa bu zady illüstrasiýa kanunyny kötülüge, yaman ýol üçin ulanyp bilerler diýsin. Mysal üçin häzir aýdyp geçdime, jadygoý awyp neme derler, öwrerler muny. Goýunda yaramadyk adamlar şoň ýaly zat ederler, işden aýyrarlar, ýene näme derler diýip. Şoň ýaly zatlar argumentlary bolsa, islendik argumentlary bilen gelsin. Biziň aramyzda şoň ýaly düşündirip bersin. Argumentlaryny subutnamalar bilen düşündirip bersin. Mysal üçin şu tejribeli nemeler diýler. Tejribeli işgärler, häzirki rejimiň elinde işleýänler eýem tejribeli, şolary hökman işletmeli diýer. Ýöne öňkü rejime nemeni häzirki aýdyp geçişimiz ýaly öňkü rejimdäki şol kelleli adamlar lider we palyk pikiri bilen kanuna, kanun hökmü rowanlygyna we palyk görkezip bilermi? Ýok. Meniň pikirimçe ýok. Sebäbi häzirki güneçenli islendik bir organyň işgärini alaýsyn lider we palyk kultu häzirçeli bar. İlki bilen Sapar Murat şoň ýaly etdiler. Soň Gurbangulyny şoň ýaly etdiler. Häzir hem-de Arkadagly Serdar diýe. Hani zadyň balara bu mektep ýyllaryňdaky tanışyň bolar, zadyň bolar, öz boýdaşyň bolar Serdar diýip üzlenersiň oňa. Çağalaram şoň ýaly Arkadagly Serdar diýe. Serik diýsin onda. Munça nemet ýany bolsa, ara gatnaşyk gowy bolýanmasa, serik diýip üzlensin. O taýda demokratik rejimde bir polkovodец diýilýärmi, näme harby çin diýilen zatlar o taýda näme bar? Serdar diýip ýa muny şoň ýaly ünwan bermek diýilýär-de. Ad takmak. Bolmanda öz adyny bilen yüzlenen ýok o Serdar diýip. Öz ady bilen yüzlenen bolsa serik diýerde. Şoň ýaly nemeler men aklyma gelýär. Ödem seret, Abdurrahman Bey, öňkü Niýazow, näme diýdiler Niýazow türkmenbaşy diýdiler de orada. Bir sana ady bar. Bir sana ady bar onuň türkmenbaşy. Ondan soňky Gurbanguly milletiň ýani halkyň lideri diýdiler. Arkada diýdiler. Onuň nemesi postuna açyk galanrak öňküden doğru däme? Ýa-ni Serdar getirdiler de arkadan oldu. Onun bunun postun has bir hilga var neme. Neme tane hildi has çişirilen. Niýazow açyk demerak Gurbanguly ondan açyk olarak bu Serdar ikisinden hem ullukan neme bir göw neme dağ olupdy diýip. Hani aynanyň içinde biriniň nemesi bolýar, atrajeniyesi. Şoň ýaly birine arkada diýdiler. Soň aşagdaky näme boldy? Serdar boldy. Arkada Serdarly milli lider boldy. Şoň ýaly aynalama efekti birini çişirip gitýärdi. Soň ýüzünden hajy goşdular, ýene näme goşdular. Gülkünç ýagdaýa sokdular özlerini. Owa. Status öýlerine status üstüne status berdiler. Ana ildeşimiz hem şol pikirde neme edipdir. Soraw beripdi da. Häzir ortağa çykarjak men onu. Illüstrasiýadan hiç kim geçip bilmez diýip düşünýän. Onda kimler bilen täze Türkmenistan ýöredip biler diýe.
yankı aydınma gelýär da ýine nimede hani özüniň nemesi boýunça tejribesi boýunça häzirki neme rejimi işleýänler döwleti ýöredip bilýärler. Ýöne bu döwleti ýöredip bilýänlerem lüstrasiýadan geçen ýok. Onda sizde hiç hili tejribeli adamyňyzam ýok diýjek bolýar ýine. Ýanky aýdyp geçen zadym da şuňal argumentler bilen gelin bize. Şuňal argumentlary çüýretmäge gowy görýäs. Sebäbi tutarlyk bolýar da bir zat bolsa. Ýene gaýtalap aýdaýyn. Şuňaly tejribeli adam bolsa, diýeli tejribeli adam bar. Öňkü kelleli lideri we pahallyk rejiminden kanonuň hökmürawanlygy rejimine geçip bilýärmi? Şolar işläp bilýärmi? Şoňa şu soraga jogap beriň. Şu kommentariýany ýazan. Ýa. Neme dipdir da. Hökman çiğşirmeli. Bu çiğşirmesen şu zatlar geçen yok diye de. Yani adamları korkuzmalı. Oho seni gelse kurt kapar diye de süreden ayırırsan kurt kapar diye nemesi var bunların. Kategoriye. Hani bizim aramızdan gitsen gene seni kurt kapar. Oho çiğşiripdirler. Şonlara. Taraf yurttaşlarymyz özüni döwlet edara, hökümet edarasy görkezlen yerlerde işläp görenler lüstrasiýadan ýagdaýyna bildiler ine şu wagt açyklap otyrda lüstrasiýanyň nämedigini. Onsoň özlerine näme bersinler ýani düşünsinler galan pikir etmek özleri bilen. Bilgi vermek bizler bilen. Lüstrasiýa bir rejimi ýakyp, şu rejimim gaýdyp gelmez ýaly bir ýagdaý döretmek üçin da lüstrasiýa. Buna öňkü hyzmat eden sesim meniň nemerak gelýärmi? Boşak gelýär. Şoňa ýazypdyrlar. Aha, häzir düzeldi. İnternetim pesrak golaýmasa meniň. Sözüň bölündi az önce. Owa, şu esasy lüstrasiýanyň bir ýönekäy halkyň dilinde, bir sada dilde aýtmak üçin akademik dilde däl de şu wagt rejimiň gaýdyp halkyň nemede başynda dolan gelmez ýaly döretmek üçin lüstrasiýa geçilýär. Yani açyklyga çykarylýar. Tarihde näme bolupdyr, näme gidipdir, şonuň nemeler. Bir wagt alýar elbetde ene ýani de diýip otyrdym Polşada mı? Wow. 8 ýyl gerek boldy. Şularym ýam neme dowam edipdi da bu Polşa halky näme üçin edilýär ýa şol Polşa halkynyň bir akwaly, tarihi. İkinci Dünya Söwüşinde, İkinci Dünya Urşunda da, Jahan Urşunda da neme iň köp ejir çekenem şolar. Bir tarapdan Germaniýa çözuş etdi, bir tarapdan Sowietler çözuş etdi. İki tarapdan hem zarba gören millet da. Hawa. Indi sere iki tarapdan hem iki rejimden hem neme gördü, zarba gördü. En elit adamlaryny ýani intelligensiýasyny ýok etdiler, dogry dämi? Polşanyň taýlap ýok etdiler. Indi Rus propagandasy näme diýip görkezdi? Gans Kloss diýip bir film vardy. Men hem izlerleýärdim da. Seriýasyny sypdyrman. O taýda näme diýip görkezdi? Sovet Soýuzy Polşa bilen gowy gatnaşykda
iki bolup nämäniň faşist rejime tarap göreşipdirler. Şonuň ýaly görkezýär. Hmm. Ana öwredilen tarih dana şo film öwredilen tarih şo. Bu da çeper film. Oo. Hakykatdan ýöne dünýä taryhyny diňe bir ýerden däldi meselem ingilisleň ýazan maglumatlar bardyr, amerikanlaň ýazanlar bardyr, başga ýurtlaň ýazanlar bardyr. Şolardan jemläp öwrenseň bolsa, eýam ol başga turat çykypdy da öňünden. Hmm. Häzir aýdypdyna türkmen halky öz taryhyny bilenok. Näme öwretýän bolsalar, ýene ruslar bize Rus imperiýasy, ýene ruslar dik görkezýärler da, ýene Rus imperiýasy bize gorawçy, bize medeniýet getiripdir. Şu adam onlar bizler bilen dost, Talibandan gorýa dip. Şonuň ýaly taryhy, şonuň ýaly bilgin berýärler da, ýöne häzir arhivler galdyrylsa, Rus imperiýasy nähili zulümler edipdir. Giden aýdyňlan ýok etdi bular. Oo. Ene iň bolmanda näme? Şahir. Näme Kekilowa? Hadi adyna çyk ilim ucunda. Birden almas kalamaz var. Şonu nämede psihbalnisada çüretdiler adirligine. Hmm. Türkmeniň düşen günni, bol geçip duran günni ýazan üçin öz halkyna ýaýradan üçin, dünýäň ýüzüne ýaýradan üçin ine Sowet döwründe şol. Sowet Soýuz döwründe çüretdiler şol adam. Ne şu tarapda häzir nämäni ýatladyk geçdik de taryhy. Hmm. Anna Sultan Kekilowa. Ha. Anna Sultan Kekilowa. Ana. Indi şu taryhda da kimin taryhyň kimin eli bilen okaýanlygyň belli, näme? Önemli. Şu taýda biziň ildeşlerimizden biri makala paýlaşypdy. Faşistik Germaniýa bilen Sowet Soýuzynyň dostlugyny ılalaşygy barada. Seniň aýdyp gelýän nämeň häzir aýdyp beren nämeň? Polşanyň nemeleri bilen faşistik Germaniýa garşy söwüşdi diýip. Ýöne aslında bolan zat 1939-njy ýylda faşistik Germaniýa bilen Sowet Soýuzy arasynda çözuş etmezlik şertnamasy baglanşyldy. Şol şertnamada Molotov-Ribbentrop ady bilen belli. Biziň HSM habar kanalymyzyň nemesi bar, web saýty bar. Şo taýda dollugyny okap bilersiňiz. Şu taýdaky adatda bir neme taryhy yalan bilen doldurup özüni gowy edip çykarjak bolýar da. Şu taýdan neme edip bilersiňiz, öwrenip bilersiňiz. Şu taýda ýatladyk geçeýin diýdim. Doğru. Aslında soragym ýok kän bir. Onda näme diýeli bu taýda aýdyşymyz ýaly nemeden karşıdaş tarapdan bir oponent gelýänçe biziň bilen debatlara goşulyp biljek. Oponent gelýänçe şu taýda bir neme deli nokat goýaly. Soň belkem neme ders, neme çyksa gerek zat çyksa dowam edip bileriz. Öyle. Abdurrahman Bey beni çağıran için sağ ol. Indi jemlemezden ozal bu taýda sağ bolsun aýtmak isleýän. Halmyrada ilkinji bolup neme dipdir bu taýda koşant koşupdyr. Ýaýynymyza. Taňry ýalkasyn jübisine bereket. Ondan soň Leon Ibo. Ondan soň taga guramasyndan ýene Cennet hanymyň goşandy bar eken. Oňa da taňry ýalkasyny aýdaýyn. Koşantlaryňyz bu taýda aýtsagam aýtmasagam uly bir nemesi bar, täsiri bar. Türkmeniň nemesi bar, aýtkysy. Dama köl bolar diýip. Şoň üçin her bir eden goşandyňyz biziň üçin önemli. Sağ bolun, şu taýda neme edip geçeýin. Ýadymdan çykmanka aýdyp geçeýin şulara. Sağ ol, şaýlym onda. O ýene bir gerek saňa. Sağ ol taňy ýakasyna diýen gepleşige çağıran üçin. O dili esen olsun.